Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 23-nji iýuly hepdeniň şenbe güni. Hoş geldiňiz DBT platformasyna. Bizim demokratik opozisiýa platformalaryna. Men şu gepleşigimde esasy diýjek zatlarym şu Türkiýedaky ýa-ni bizim vatandaşlarymyz İstanbul aeroportuna we konsullukdaky ýygnanyň vatandaşlarymyz bardy. Şuňky temaly Serdar tilki gorkup İstanbul'a samalyotda uğradýar. İstanbul aeroportundaky vatandaşlarymyň üýşeninden gorkup Serdar Berdimuhammedow gaty gysgaly ýagdaýda samalyotlary şol vatandaşlarymyzy getirmek üçin Türkmenistana samalyotlar Istanbul'a uğradýar. Gelin şu barada gürüňe edelim. Entek şu gürüňe başlamaka men size bir kysany videony görkezýän ýa-ni TikTok'daky bolan videolar. Yine hormatly vatandaşlar, hormatly vatandaşlar, ýanky görüşüňi ýaly birinji videoda aeroportda bizim Türkmen vatandaşlarymyz öz ýanky nägeliklerini bildirip, ýanky şo ýere bildirmany baranyna Türkmen aviakassasynyň ýanyna baryp öz nägeligini bildirip, öýe gaýtjak diýip, ýanky dakansa durup şo ýerde soňuny çeli durup Paris işgärlerini we beýleki işgärleri tulgundurur. Aeroportun işgärlerini. Ine şul wakalar geç otirka aeroportda aeroportun ýolbaşçy hökümetine aýdýar. Türkiýanyň içeri işler ministriniň üstü bilen Türkmenistana ultimatum berýär. Gat şart ýagdaýda öz vatandaşlaryňyzy alyp gidin we bu roýal wyjdansyz öz halkyna siretmek gowy däl. Bul Türkiýede adatdan daşar ýagdaý döredýär. Egerde Türkmenler aeroportda we başga ýerlerde galsa, olaryň ýanky möçberi köp problemler bolup bilýär diýip gaty şart ýagdaýda çözüm bolmasa biz çözmeli bolýar diýip ýanky Türkmenistana haty berýär. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Kırgızstandan gelen wagty derrew howpsuzlyk geňeşini ýygnap şo ýerde ýanky birinji bilen hökmen haty uğradym biz şart ýagdaýy çözer diýip ýanky boýun ýa-da haty uğratdyrýar. Inni häzir samalyotlar bark başlady. Bark başlaýar häzir. Türkiýe iýerli otyr. Bir samalyot gerekmi, iki samalyot gerekmi, 5 samalyot gerekmi? Şol adamlar köşeninçe samalyotlar uğrada dururlar. Pul bermeýän hiç kime, para bermeýän hiç kime. Öýe gaýtjak ine pasport duruň şo ýerde. Siz hiç bir kanun bolan yok. Siz aeroportda gelip öýe gaýtjak bolup şo ýerden talap edýäňiz. Kassiri urman, konsulu urman, polisiýa bilen görüşmekde düşünüşüp, ýanky şol öz nägeligini bildirim. Şonla aeroportun ýolbaşçy we içeri işler ministri Türkiýanyň öýleri herkederlerde basyş edip sizi Türkmenistana giderler. Hiç kime para bermän. Konsullar şunu pursatdan peýdalanyp öňküýär para aljak bolar bermän. Biz öýe gaýtjak diýin, o konsulun birinji işi. Ine eýýem Serdar Berdimuhammedow Türkiýedaky içhanyň ýolbaşçy işläp bilen ok, eýit bilen ok, beýit bilen ok diýip aýdýar. Ine şol konsulun işläp bilmešini siz görkezersiňiz. Para bermän, duruň şo ýerde öňüňe gaýdarsyňyz.
Siz kanun bozaňyz, siz öýüge aýtjak bolup 2,5 milyon märi kösünüp durup şo ýerde öýüge aýdýaňyz. Siz öýüge aýtmak üçin konstitusiýany bozaňyz ya kanunly bozaňyz. Siz gaýtyp konstitusiýany berki diýäňiz, gaýtyp şol paraholuk bolmaz ýaly gaýtyp Türkmenistanyň watandaşlaryna, Türkmenistanyň grajdanlaryna kanunly işler ýaly şol hereketler edýär. Şoň üçin hiç zatdan gorkmaň. Eger dokumentlük bolsa seni tutsalar, onu 2 sagatdan goý berýärler. Gün aýdyň polisiýa dady. Sen çağany kaçan gördüň soňky gerek? Şu ýerden. Men 2,5 yıl görmedim çağamy. Ena tam görmedim. Öýe gaýdasym gele men ýadadym märde. Iýerim meni öýe diýip düşündürüň. Sebäp bul bir opozisiýa protesti däl. Bul bir ýa-ni syýasy protestler. Bul ýöne adamlaryň toplanşyp öýe gaýtmak ýa-ni aksiýasy. Şoň üçin utanman çekinmän da kansadyň aeroportda İstanbul aeroportunda birinji gerek ýa-ni buraya protestler geçen Ermenistanyň geçirdi, Özbekistanam, Täjikistanam, Rossiýada hemmeler geçirdi. Sähel bir şo ýerde wagtyna reis gitmese, olar çörek nahar bermeseler aviakompaniýa, gün protest edýärler ruslar. Ya ermenler, ya da beýlik milletler. Näçe türkmen milleti şol ýaly şo ýerde öz nägeligini bildirip, öýe gaýtmak üçin şo ýerde ýa-ni türkmen aviakassasynyň bildi talap etmegiň ýa-ni haky ýok. Näçe? Näçe beýleki ýurtlarda konstitusiýa biziňkiňe meňzeş, ine Armeniýanyňky, Rossiýanyňky ýöne bizde şol gadagan. Türkmenistanyna öz hakyny ýyzarlajak bolsaň, öz hakyny talap etjek bolsaň, howpsuzlyk milli howpsuzlyk ministrlik tarapyndan, Paris tarapyndan, Türkmenistanyň bir kanun prezidenti Serdar tarapyndan, Gurbanoğlu tarapyndan ýyzarlanýarlar adamlar. Kelleňizde bir alkylmyş o pikirleri. Sen öz haklaryny gorajak bolsaň, talap etjek bolsaň, sen hökümet tarapyndan ýyzarlanýar we basyş edilýär. Diýmek şu hökümet banditler. Konstitusiýanyň işleýänini islen oklar. Şol ýa-da. Indi ikinji videoda, görkezden videomda ol konsullukda 500 bolan adam ýa ondan köp müňler diýerler bolýan, ýöne köp adam ýyglandy. Şolar pasportlaryny uzatjak bolýar. Ünferim. Şo ýerde men ýalňyşmasam 8 mi 12 san konsul bar işgäri. Bir üçütni oturdup 9-dan 8-e çelli, akşam 8-e çelli. Üçütni oturdup, abiyetden sonra beýlik üçütni oturup çalyşyp aradyna näme bar pasporty uzatmak üçin bir saat gereken bir adama. Bir 5 minutlyk köp gereken. Giýje uny işlän ýadaýynda bir 4 günde hemme zatlar köşüşdirýärler. Bunu ýürüýte hem Türkmen aviakassasy hem ýa konsullar ýürüýte şu ýaly ýada döre diýerler para almak üçin. $50 bersen, $100 bersen, ılgap edir 15 minutda çykarp berýär pasportyny urdurup. Egerde $100 şular sen daşynyň pasportyny alyp ılgap içine girip urdurup 15 minutda çykarýan bolsalar, diýmek sen pasportyna şo ýerde bir 5 minut wagt berýär. Ine şul biznesi, konsulluk biznesi, ýa daşa işler ministrlik biznesi, pasport biznesi, ýollar biznesi, bil satmak biznesi, samolyody mindirmek biznesi, mafya ýol başçysy, pasport mafiýanyň başlygy Raşid Meredov keza alyp barýar. Gaýtyp şol adamlary, ýa-ni jinaýaty çekdirmeýän, öz ministrligiň içinde bolýan paraholog duruzman, gaýtyp şolaryň atlaryny Serdar tilke berip, çekdirip, ýa-ni şolary medal, bayrak, ýa-ni sylaryny berdirýär. Ünferim. Bir bandit hökümetdeki mafiýanyň başlary pasport biznesini öňüne goýan. Men türkmen halkyna karşı görüşýän diýip Serdaryň önüne agyndy boldup gürün berýär. Pasollar, konsullar bilen bular ýürüýte pasportlary uzatman adamlar illegal ýagdaýynda saklap, şol adamlara gaýdyp kellesini götürmedi ýaly, kellesini götüren ýagdaýynda derhal şonu deport eder ýaly, gorkuzar ýaly, şo ýagdaýy saklap ýöne pasportlar düzeden adamlaryň 3 ýaryndan $10 çelip pul alyp biznesini edýär. Ýa-ni hem Serdar Tilkiň ýa-ni aýdan zatdan edýär Gurbanoğlu ol ikisiniň ýa halky syýary hem şo ýerde öz biznesi şol ýa-ni Serdar bilen Gurbanoğluň
talabın arkasına girilip öz biznes ediyor. Yine şuraya maşinlikler hükümette işliyor. Bizde şunun için hükümet yok. Bizde halka karşı, halkımıza karşı, halkı talayan hükümet var. Sebäbi hükümetin oluş. Giýje onu halky talayan ýanky batyş edin diýip aýdýarlar. Şuraya ýagdaý bolup geçýär Türkmenistanda. Meniň diýjek bolýan zadym, hormatly watandaşlar, birinji bilen öz haklaryny almaly. Niýe de bolsa, Türkmenistanda bolun, Türkiýede bolun, Rossiýada bolun öz haklaryny talap edin. Hem ýerde Amerikada bolsa da şu günden başlap öz haklaryny talap edin ve şu haklaryny ertirem demokratik döwlet bolanada ýa-da prezident çalışanlarda hemme zat kanun sadyna işleýän bolsa da her wagt haklaryny talap edin. Sizin haklaryny konstitusiýa berkidýär, konstitusiýa berýär. Gurban bolup beren ok, serdar beren ok, gaýtyp serdar bilen gurban bolup şonu aljak bolýar. Şoň üçin sizin haklaryňyz döwlet meçhwerine, konstitusiýada Türkmenistan iň esasy kanunyna berkidilen. Hiç zatdan gorkmalylar. Sebäbi siz adam öldüren yok, adamy vuran yok, ogluk eden yok. Siz öz talaplaryňyzy ýanky talap edýäňiz, öz haklaryňyzy talap edýäňiz we siz öz çagalaryňyzy görjek bolup öýgaýçyk bolýaňyz. Eger dokumentsiz adam bolsa we sizi tutup deport lageryne goýsalar, aýdyň şo ýerde men dokumentim ýok. Konsulsta meni dokumentler uzaldan ok. Men öýe gaýtjak. Iýerin meni öýe. Ananyň deportasiýon lagerden öýe iýerip bolmaýar. Samolyotlar ýok. Diňe aeroportda durup öýe gaýtmaly. Häzir aeroportda duranlar öz bildiň bahasyny boýunça ýa-ni şonu töläp öýe gaýdarlar. Hiç kime wzatka bermär. Durun soňuna çelli öz ýanky haklaryny talap edip goran şonu. Şöyle durup haklaryny goran ýagdaýynda sen Türkmenistanyň kanunyny berkidýän. Sen Türkmenistanyň berkidýän. Sen Türkmenistana kanun işleýärli öz ýerinde jogapkärçilikli iş ýerine ýetirýän. Şu zatlary Türkmenistana şu günem ertirim her wagtdan bolmazakdyr. Ine şu demokratik döwletiň şertleriniň bir görnüşi. Diýmek, bizim halkymyz şonu talap edip başlady we şu demokratik şertleri geçip başlady. Ol bir gowzanyň alamaty. Men bir dün gecekide bir watandaşym bilen gurlaşdym Türkiýede. Şu toýa gidipdi. Toýda baryp adamlar bilen gurlaşypdy. Ay ýok, biz pul galanýar. Gülýär döwletimiz bar diýip uhlap ýörep, şol Türkmen halkynyň arzuwy, Türkmen grajdanyň arzuwy baryp jaý edilmek, könüje maşin edilmek we arkyn Türkmenistanda ýaşamak. Ol bir uly bizim haklarymyzyň bir kiçik möçberli hakymyz. Ýöne näçe biz jaý urjak bolsak, maşin aljak bolsak, çagalarymyzdan aýrylyp daşary ýurtda işek ýaly işläp Türkmenistana pul berip, pullary ýygnap daşary ýurtda da nelegal gezip şo ýerde ýani kanunlar bozup, Türkiýanyň kanuny bozup biz ýani pul kazanmak. Näçe? Näçe bir Türkmenistanyň adyp bilen dok. Näçe Türkmenistanda gerekmejek obýektler gurulyp pul oglanýar. Näçe bize iş yerleri ýok. Biz arkyn maşgalamyzyň arasynda işläp hem jaýymyzy gurup, hem maşinamizy alyp, hem şo ýerde patalar, sadakalar, toýlar berip, arkyn beýle halklar ýaly öz ýurdumyzda ýaşamaklar. Hawa, siz jaýyňyzy, maşinanyňyzy alarsyňyz, jaýyňyzy gurarsyňyz, şo pullara Türkiýe sag bolsun. Bize kömek edýän halkymyza bararsyňyz Türkmenistana. Ýene şo bir düzgünçilik, bir kançylyk bar ýa-ni. Üýtgeç zat ýokdur. Ýene de kösenýär. Soň ýene de ikinji etapy gitmek bolýar. O türmede etap diýär, bu türmeden başga türme. İkinji etapy gitmek bolýar. Täzeden pullar gazanmak üçin ýene de daşy ýurtda ýaşaýar. Üçüncü etapda düşünürseniz bizim aýdýanlardan. Şoň üçin hormatly watandaşlar, ay ýok, meni goşma diýenler entek egerde goşulmasalar gara güni öňdedir. Haçanla betbaçylyk sany baranda, haçanla şu Türkmenistanda gurulan paraxor sistema sen maşgalaryny iýip
edip baran ýagdaýynda onda sen düşünürsiň. Ediljek zadyň ýok. Şol halk bilen goşulyp, şu halk bilen bolan bolsam, men haklarymy alardym we olar haklary alardy, näme, halkymyz haklaryny alardy. Bu ýaly biýdürüňçük bolmaz diýip pikir ederdim. Şoň üçin men size hemmäňize aýdýan aktiv bolmaly durmuşda, öz ýurduň grajdany bolmaly, öz ýurduň aktivni bolmaly adam. Diňe şuň ýanky Türkmenistanyň ýokary wezipelerini basyp alan çüýlük tohumy ýa-da iki sany kezzap, syýasy maşennikler, Gurbanoğlu bilen Serdar we onuň ýanyna maşenniklara garşy däl. Eger Türkmenistan demokratik döwlet bolsa da şul taktikany, strategiýany taklamaly. Her bir Türkmenistanda. Ine onu Türkmenistanyň her derejesinde, her künjeginde kanunlar işler. Ine men size şoňa çagyrýar. Näçe Ýewropada kanunlar işleýär, näçe azat döwletlerde kanunlar işleýär, näçe Türkmenistanyň kanunlar işleýär. Näçe Türkmenistanda prezident bolan paça ýaly gelip görmeli. Biziň hemme haklarymyzy oglap, Howpsuzlyk Geňeşini ýygnap, gizliň Türkmenistanyň halkyny iziň, basyň, alyň, talan, ziyatgalaryny alyň, şu killerini aldyrma ýaly etmeli. Näme şu ýaly biz ýolbaşçylar bize garşy görüşmeli. Yok, ol ne doğru. Beýle bolmaly da, beýle hiç haýsy azat döwletde bunu ýaly ýokary başy ýolbaşyň ýanky strategiýasy ýok. Gaýtyp ýolbaşçylar velosipedli işe gidýärler, gaýtyp halkyň içine gidýärler, gaýtyp halka kömek edýärler, gaýtyp halk bilen bolýarlar. Halk üçin hyzmat edýärler olar. Bular bolsa paça ýaly gelipýär, baran ýerlerine özüň ýanky tutuşy paça ýaly hiç kim ýanyna barmaly. Kabinet ministr bir 10 baskançak pes adamlar şonun şolar bilen gürleşenine bir hili ýokardan Hudaý ýaly gürleşýär. Ol bir menim pikirimçe diktaturan klassический görnüşi. Yani şu hatlara karşı biz görüşmeli. Hiç wagt Türkmenistanda şu hatlar bolmaly. Bana bir ýer Murad aga ine prezident bolsaň, sizem şuraya bolarsyň ýa bolmarsyň. Men prezident bolayım, siz prezident bolun, beýlik prezident bolun tapamagy ýok. Demokratik döwletde bir topar instrumentler var, demokratik institutlar var, hökümet institutlar var. Şular sana ýol bermeýär, boljak bolsaňam ýol bermeýär. Anam. Ol bir tanınmayan jurnalist oturup bir makale ýazsa, onam telewiziýany hem ýerde görkezseler, prezident atstavka etmeli. Maskara boldy. Şu ýaly açyk zatlar aýdylar. Türkmenistanyň häzir kuluna bu zatlaryň ýanky demokratik instrumentlaryň işleşi ýok bolansoň şu zatlar aýdylanyp. Sen prezident hakda bir zat aýdaý. Derrew sen ýygnaýarlar, derrew sana basyş edýärler. Anladymyň? Näme prezident ýalňyş goýarlar? Näme Serdar Berdimuhamedowyň hemme hereketleri akylly we gowmy? Näme onu tanqid etmeli? Kim ol? Näme Putin tanqid etýärler, näme beýlik prezidentler tanqid etýärler, näme hemme prezidentler tanqid etýärler, bulara söz diýip bolan. Bu kim? Kim bular saýlady? Gurbanoğlu Gurbanoğlu'yla tanqid etmeli. Serdaram, menem, senem, hemmemizi bir-birini tanqid etmeli. Konstruktiýny tanqid etmeli. Ýöne tökmeli atmaly. Biz ýanky atol ikisany kezzabyň edin hereketlerine baka berýäs. Şu kanunlar gelýän, gelmeýän bolsa şu ýerde kanunlar bozuldy. Şular syýasy maşennikler syýasy diňe öz wagtynda işledip suwd edýäs. Biz ýöne gurlandyk. Ine men size dilli ýöne suwd aýdym. Serden Kırgızstana, Özbekistana baryp şertnamalar barýar. Näme ýollary açmak üçin şertnamalar barýar. Näme Özbekistan bilen ýanky prigraniçny ýa graniçany serhedin ýanyna vizasız şertnamalar barýar, vizasız adamlaryň halkymyzyň o tarapdan bärik geçişini açar. Halkyň azatlygy halk üçin gaty wajyp daş olsa çäjede bir topar adamlar ýaşaýar dogun adamlary Özbekistanda. O ýerde bir topar adamlar ýaşaýar dogun adamlary bu tarapda. Näme bilen? Näme Türkiýe ýollar açar. Ofitsialny ýollar açyk. Näme samalyot diýerenok. Näme ýanky reysler açar. Näme şu zatlar gaty wajyp biziň halkymyz üçin gaty wajyp zatlar çözmän gidip Özbekistanyna
Dine öz vahidi için näme et bolup Türkmenistanyň ýüklügeçe pullary bolmak bolýar. Ine şol atdyr çöýýär. Näme Türkmenistanyň içinde gelligi derrew Türkiýede ine aeroporta adamlar çykdy. Konsullugy bar ýa. Ol bir uly bir katastrofa, uly bir katastrofanyň öňü, uly bir ýanky adamlaryň nägilligi. Bir adamda, 10 adamda, müňlerçe adam bardy. Olaryň aradyna 100 müňlerçe adam bar. Şolar ýa problem bar. Näme şu zatlar üns berýär? Sebäbi o halkyň bähbidi. Onu üns bermedi. Bul diňe öz bähbitleri bilen Türkmenistany hususlaşdyrdylar. Hususy edara öwürdüler. Şoň üçin Türkmenistanyň içinde köçede ýerenem we men daima aýtsam, seni işden aýrlar diýse hemmesi gorkup goýberýär. Sebäbi şol zatlar işleýär. Ýöne haçanla bizim Türkmen halkynyň wekili, Türkmenistan gражданы köçede polisiýa sen hakyň ýok diýse, onu depelep hakyny hiç kim senedem. Bolýarmy? Ine şoň üçin biz şunu tanqid edýär. Ine mesele ýöneköy mysal etem. Men suwtnamaly mysal bir topar dokument mysaly getirip bilýän, olar günne ýygnasaň, olar günne eden işler üçin basmaly. Tutup jenayda çekmeli. Gurbanyň bilen serdar. Ine şu ýazatdy okgaýa, olar ne mejlis işledýär, ne milli giňeş işledýär, ne hukuk goraýan gurumlar dogry işledýär, diňe terörist hökmünde ulanýar. Ne döwlet edaralary işledýär, ne ýygnak geçirip halka kömek edin, şunu edin, şunu edin diýip ýanky buyruk berýär. 16 ýyl olar ýazat bolmady. Şu çüýlük tohum Türkmenistanyň ýollaşmagyna gelinden bäri hiç zat ýok. Şoň üçin şunu aýdym. Hormatly watandaşlar, şunun bilen sorumuz bolmasa men efirimi tutarýan Türkiýadaky oturan watandaşlarymyza, ýani İstanbul aeroportundan baran watandaşlarymyza, konsulluğa pasportlar uzatmana baran watandaşlarymyza aýdýar. Siz hereket edip öz haklaryňyzy goramadaň hiç kim siziň derenize gidip şu toçka gelip şu ýerde haklaryňyzy goramaz. Siz özüňiz çykyp haklaryňyzy goramaly. Kim olar? Bizim pulumuzy hökümet tarapyndan tutulup, ýani işe tutulup bize hyzmat etmeli adamlar da ýadyndan çykarma. Ulardan gorkmaly, ulardan talap etmeli. Bizim tebii aýlyklarymyň pullary gidýär şolara. Olaryň pullary däl ol. Ya Gurbanoğlu'nun pulundan, ya Serdar'ın pulundan. Anladın? Bizim pullarımız. Ya Gurbanoğlu abiyet kursa, Serdar abiyet kursa, zavod kursa, öz pulunun cüzünden çıkarıp bura ne olur? Öz pulunu. Yine de bizim pulumuzu ulanıp, şun tık şiitli, yani soğuman, tık şiitsiz soğuyan. Yine şunu bizim kaharımız yani. Şunun için Türkmenistan'da iyi dili, iyi işem yok, iyi işlerilik, sosyal taydan adamlar işledik olsa hal maddi adaydı, haf bez. Onun daşından şol hal maddi adayını mundan beter ölülecek ol doları ofisyal kursu ve yani bazar kursu ne diyor. Şimdi bizde dolar bazar kursu şol hakiki kurs. Beylik ofisyal kursu seyretmeler ol pulları uğurlum için edilen kurs. Onun dine yığınlar diňe tohumy konvertasiýada pullary hökümetten uğurlama üçin oýlan kurs. Hakiki valutan kursu 20 ya 17 ya 19 ya 20 şu bazarda kurs hakiki diýip hasaplanýar. Şunu bilen men öz çykyşymy tutarýan watandaşlar aeroportda durunlar soňra çel durmaly. Hiç kime pul bermediler, $1000 berdim, $2000. Bu bir maskaraçylyk. Sen öýe gaýtjak bolsaň $1000 bermenmi? Bilin bakadın alyan, öýe gaýdýan boldy. Şonu edeninde sen kanun bolmak, o ýerde seni ajdarha garaşanok. O ýerde polis ya beýleki emhemen soraw berse düşündirin. Sen haçan berdin çağıramy? Şunu ýerden. Menin tek 2 ýarmy görmedim. Gerek bolsa ölmelen bolsa ölüşün ýöne gelenmeýmen diýip jogap berýär şoňa. Onu düşünerim. Pasportlar uzatmak boýunça konsulluğa barıp üýüşüp durun, şöyle jurnalistler etýärmi? Kim bilýän bolsaňyz, endi arzyňyzy aýtmasaňyz çözülmez. Kıyın görmän. İçeri İşler Ministrliği, Türkiýanyň İçeri İşler Ministrliğine hat ýazyň. Ine men plan wagtdan bäri Türkiýede
Meniň dokumentimi, pasportumy plan wagtdan bäri Türkmen konsulugy düzeden ok. Maňa kömek beriň diýip şoňa ýazyn. Sebäbi Türkmenistana ýüzlenmek inni hiç bir manysy ýok. Türkiýanyň içeri işler ministri Türkmen hökümetiň işini edip Türkmen hökümine buyruk berip başlady. Ine şonu ununyň. Hemmeňiz hat ýazyn. E-mailden el ýaly türk dilinde hat ýazyn ýa birini ýazaryň da öz adresyny telefonuňa goýup ýygan. Aýdyň mende günah ýok. Men kanuny hormat goýup, Türkiýanyň kanunyny berja edip, bir näçe gerek bardym. Hiç kim diňlänok, pasportumy çalşanok, pasportumy uzaldanok, bize kömek edin diýip şolar ýüzleniň. Erdogany ýüzleniň, içeri işler ministrini ýüzleniň we daşary siýasat alyp barýan ministri ýüzleniň. Hatlar ýazyn. Protestlara gelmen hatlar bilen utup bilýän. Hemme zatda. Pasportdan hem çalşyp bilýän. Ananyň Serdar bilen Gurban oly iki ogry, ata ogul ikisi şu zatlardan gaty gorkýar. Bular bütün dünýäde öz ýüzüni görkezip, bular paça, halky bular arkada, Serdarda, Haranda diýip ýollar diýip ýanky. Begenip hemmelere düşündirip, ýanky özüniň bir möhüm personadagyny görkezek bolýar ýöne şuraya hat ýazanda onu olar pitikleýärler. Tindiňmi? Buraya wyjdansy halkyňa da bir seredip bolmaý. Siz prezident bolsaňyz halkyňyzy ýynan pasportlary uzaldyň diýip bular basy edýärler. Şonu unutmaň. Şunu bilen men efirimi tutarýan, siziň hemmeňize birinji bilen zat arzu edýän azatlyk we adalatlyk, demokratik döwletde hakly we awraly ýaşamagy arzu edýän. Sag bolun, hormatly vatandaşlar.